Assalamu alaykum hormatly tomaşaçylar. Edip arkadamyzyň saýasyny jan watanymy Türkmenistana toýlarlaşýar. Davaran dowamy şeýle bir şowhunly, şatlykly, ýatdan çykmajak fırsatlara baý bolýar. Stop kamera. Dinle beni, orada durma, çekilip durma, gel bile boşul sen. Şuranı uçur, kaynını yatır. Stop, kamera. Birbirine oynaya, kaynaya eğlenin. Gel bile boşul, haydoğa bir yetelim. Birbirine oynaya, kaynaya eğlenin. Gel bile boşul, haydoğa bir yetelim. Bu ajab fırsatda undurmaz günne size arzuwlaryň gowsun nimeli ýaynan joşun gül watanyň goýnuny onu ar namasa diňep söýmeli madam bedewaty menini meňzäp köşeşmezden gaýnap joşdun göwnler ömrüňizde gazanç gözlemäň aňsat yaşlıktan yadigar kalsın bugünler. Vatanın koynunu balayıp gedin. Vatanın koynunu geyin yüpöktün. Yüreklen hırucun kem öçürmen. Renk alın seherden. Elvan şapaktan. Birek birenize vepalı olun. Yaşansız ağzıvir hem de bagtiyar. Yürekler seslensin hoş ovaz bilen diýsin diňe saňa bolaryn ýar.